Awa siz Türk'te de yaşatmadınız bunu. Avrupa'da da yaşadınız. Haramda milli pidir. Ha, Serdar Sıçak. Bu bolup gören zatlar näme? Bu halktan sizin näme algyňyz var? Ha? Ha, gan algyňyz barmy? Kimin goýmadyňyz akabit tarapda? Yarım milyondan artyk maça adam öldü. Sizin bu bolup görüşüňiz milleti haşana çeni beýtirip gazyp otak göreme, bärik göreme, bulan Türkmeniň ýurdy ýokmy, watany ýokmy? Ha? O näme üçin bärik gelenne ol siz bilen mara ýerde türmede oturan ýalyga ol haram dağ diýle. Ady gugusynyň. Ha? On ady üýtgemese hiç saçan mara on düzgüne mi üýtgemez? Haram dağlygyna galar. Ýöne millet ahyrymyňa çydaman bir gün ahyry. Büyük sörat, mesela sen bu ýöne beýtirip näme kiçeldip ýördüň welaýetlerden